Ovam seni küýsedim. Göktepe, ýagtalyk arada udolup yatan. Edid ovam bugün seni küýsedim. At ovazası äleme yeten. Edid ovam bugün seni küýsedim. Aqurban ağanyň adyn göterýän. Üç ulu bölük bolup oturýan. Başa iş düşenne bile bitirýän. Edid ovam bugün seni küýsedim. İler ýanymyzda ýadylar otyr. Gaýra ýanymyzda gatakar ýatyr. Her böleginde müň öýli otyr. Edid ovam bugün seni küýsedim. Meydana goçalar ağırıp barýar. Bakçada waharman saralyp barýar. Meniň bugün dünýäm daralyp barýar. Edid ovam bugün seni küýsedim. Bugün ýagşydyr owamyň haly. Towuk, goýun, sygyr esasy maly. Men sensiz ýaşap bilmejek ýaly. Edid ovam bugün seni küýsedim. Biz bugün ýurt taşynla busakda, owamyzdan habar alyp dursakda, watan mehri köräp dur bu gursakda. Edid ovam bugün seni küýsedim. Ähli zady diňe pul çödýän ýaly. Köpleriň mal mülükde ähli hyýaly. Men bolsam ilimden aýrylan bir däli ýaly. Edid ovam bugün seni küýsedim. Şu şogramady Halipa şahyrmady. Ýakup Babaýyň dörüden Mehriban owasyny şeýlerek ogudum setirlerini bugün köni ýadgarlyk ýadga geçirdik. Ýerine ýetirýär Şamrat Berdiglijew.